Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Selamu aleyküm Sapar ağa. Ya, salam kemine. Esselamu aleyküm iyileştiler. Buyur kemine. Sapar ağa, bugün sizin bilen kurucu meclis näme nereden çıktı? Näme için gerek, näme zada derman olacak diýilen näme soralara cevap berelim. Hmm. İldeşlerimizden gelen soralara edil şul tema değişli soralar hökman suratda şolara bereli. Galanlarına üýt köşükrek bolsa yer berers. Sen vaktimizi sarf etmeli känwer. Bir minut vaktin var. Yer başladın kemine. İyileşlerden sesimizi eşdiýelim mi? Eşden oklam mı? Bir on torak gör. O Hava näme sesimiz gowy gelýän bolsa, soruları var. hava gelýär diýip O ýazaýyn näme käbag. soruları var. On Käbag. soru. Mhm. O ne? Vaktin şu at doldy. Kemine. Hava hava şu taýda bir Oğuzhan ildeşimiz ýazypdyr. Aprel aýynyň soňky ýekşembe günü de türkmen alabaýlaryň günü diýip Bedew bayramy bilen birleşdiripdirler diýär ýani. Hmm. Şonuň ýaly bir üýtgeçik habar berýär. Ah. Soň bir neme ýadyma düşdi de aýdyp geçeýin. Häzirki o ikinji diktator Arçebil o tarapy öýüne barýarken ýoly it kesip geçipdir ylgap. Ertesi gün şo ýoluň ugrunda näçe it bar bolsa hemmesi öldürilenmiş. Şonuň ýaly Ne? bir zat gurrun berdi. Ah. Hayran galaýmaly. Bu tarapdan O. hem Alabaýyň heykelini gurýar. Ýa-da şol wyjdan azaby çekýän bolmagam mümkin miken? Alabaýy Ay düşür heykelini gurýar. yalakta kemine. Öldüren Men itleriniň nemesine. şu yigitlere düşünüp bilemok. Yani akıllarının qaysi tarapy neme diýenden bilip bolanok. Sapara ildeşlerimiz hem toplanyberdi. Şu taýda şu tema geçmeden öň, yani asıl temany şu taýa baglamakçy. Geçenki çıkışta o ikinci maddada olan konstitusiýanyň ikinci maddasy, üçüncü maddasy yerine geçen yeri var. Onu ýalňyş aýtdym men onu. Ýöne onuň şu taýda bolmagy bizim üçin o bolmazlygyndan has gowy peýdaly. Şu konstitusiýa näçe köp bozulýan bolsa şu döwlet hökümet ýok diýmekdir. Bu bozulanlygyndan hem halkyň habarynyň ýoklugy diýmek. O hasam yani döwlet diýilen zadyň ýoklugynyň subutnamasy bolup geçýär bizim üçin. O ikinji madda näme? 92-nji ýyldaky çykan konstitusiýada hiç bir halkyň bölegi gurama ýa-da bir şahsiýet döwleti ele geçirip bilmez diýär. Soňky halynda da 3-nji maddada ýazylýar şol. Sapara şonuň ýaly kanun Deme var. Ova o şol konstitusiýada ýanky bolany bolmadygyndan has kän güne açyk narушение da. Indi deme esasy sorumda geçäýeli kemine. şu taýda gurucu meclis näme üçin gerek? Yani gurucu meclis Sapara gysga adyna aýdyp beren, ondan soň giňişleýin. Näme edeli? Biz bunu soň aýdyň bilen hem ertir çıkışımızda buna başka tarapından almakçı nesip bolsa, yani diňe bu däl beýlek meseleler hem boljak içinde. Indi gurucu meclis köplenç bir ýurt, meselem Hindistan'ı ele alsak, internete yazsanız Hindistan'ın çıkandır birinci gurucu meclis misallarında sebäbi Hindistan'ın geçişi ağır olupdur. Hem geçişi bolýar, hem Pakistan diýilen täze bir neme döreýär. Şonuň ýaly bir garşyk ýagdaýda konstitusiýasy döreýär. Onuň gurucu meclis, yani 4 aýyň dowamında konstitusiýanyň garalamasy taýýarlanýan bolmaly. Şo taýda kolonial näme diýsem,
neme bolýardy? Respublika bolmaýa da, respublika diýip aýtjak ýalňyş bolar. Kolonial bir döwlet diýip aýdaly. Döwlet hem bolmaýar aslında. Hindistan o nemäniň Angliýanyň gol astyndaky bir koloniýa. Şo taýdan çykan wagtda guruji mejlis töredilýär we Hindistanyň bundan soňky garşylaşacak bütün problemalary we Hindistana garşy edilen işler hemmesini arassalap täzeden o döwlet gurulýar, öz konstitusiýasy we garaşsyzlygy bilen bile. Edil şonuň ýalam ýene Osmanly ýykylyp Türkiýe Cumhuriyeti gurulan wagtda ýene de şo taýda bolýar guruji mejlis. Ýene de şoňa meňzeş Amerikada bolýar. Birinji o guruji mejlisiň döredilen näme ýurdy diýip bilinýär hatda Amerika. 1700-li ýyllaryň soňuna dogry şo gürümler çykyp gurulýan bolmaly George Washington tarapyndan. Yani onuň tarapyndan däl de ol demedi. Yol başçylyk edýär şol näme. Indi sapara şunuň ýaly zat bizem indi kolonial döwlet de. O bizim ýagdaýymyzda siz düşündürün yani siz indi şo wagt şol işleriň içindetiňiz. Bizde şonuň ýaly bir gürüm boldumy? Orsaýdyň näme gol astyndan çykyldy diýilen ýaly. Yok. Umum aýdanda şeýle ýanky uly surat şekline aýdanda biz şo öňkü nemäň dowamy şekline hukuk tarapdan neme diýen. Hemen galan neme demek? Hukuk tarapdan aňyrdan gelýän döwlet aparaty batda. Şol dowam etdi. Hiç nemesi yok. Guruji mejlis diýilen neme aýratyn bolmady. Lüstrasiýada bolmady. Anky kommunistik partiýaň nemesine de baha verilmedi. 70'ine, eden işine. Yankı Sovet Soýuzy näile yıkılan dargan nemeden olsa, yani şonun alagam dowam etdi de. Berde yankı yönü konstitusiýany täzeden eden ýaly Türkmenistan şogundan başlan ýaly demetdiler. Öňkü tarihi nemänem yankı ýatdan çykaran ýaly etdiler de. Emmeti ýaly diýip neme diýenler. Bulatlar barada ne gurrun edildi. Yani tarihim ýatdan çykartmak üçin o Atabaýewiň gaýgysyz Atabaýewiň nedir Bay Aytakowyň ýadygerlikleri bar da. Prokuraturaň edilýän ýerine şo taýda park jagat bardy. Goris parkomyň garşysynda Aytakowyň Atabaýew nemesi. Şoňa çenli aýrypdyrdylar da. Onun 24-nji ýyldan gelýän konstitusiýa bar. Onu ýoga taýdylar. Ýöne Besat höküminde ýanky soňky nemeden Sovet Soýuzy ýykylmadydan soňky nemeleri allar ýöne içine täzelik girdiler. Ýöne 24-nji ýyldan bäri döwlet bady ile neme büyünler ýanky mektep kitaplaryny da ýerenler Türkmen edebiýatynyň sunutunyň ýa beýleklemesiniň içine de girenler, tarihi nemelere de girenler. Yankı guruji mejlis bilen gurulmaly, täzeden gurulanny. Başgaça formasam ýok. Men düşünşümçe. Bir görseň yankı öňkü köni Sovet Türkmenistanyň dowamy bir gördüm mine yankı garaşsyzlyga çykan bir täze Türkmenistan o da däl, bu da däl, ikidem däl. Bir sürrealizm bar da. Ortalykda hiç kim düşün bilmedi ýaly demesi bar da. Onuň bunuň yankı medin neme bilen, propaganda bilen yankı üstüne örtdiler.
her türlü on fiilleri demeleri yani inni 30 yıl demesinden tarih zamandan yok oradan yani ulu tuğrotu yani büyük resim değil ya da Türkçe. Ulu tuğrotu seyreden de sıfatla ne mümkün edilenlerini neticesinin ne olacağını ona neticesinde ne olacağını gördük. Yani millet sargadı. İktisadet çöktü. Türkmen millet bolup kalma soruğu orta. Yine mennip çıkıp duda şu var. Şu millet ertir millet bolup durmuşunu devam ettirecek ve ya da dargap bu torup burada bolacak mı diyen soru çıkıyordu. Ne şu edilmeli zatlar doğru vaktinde edilmeyen son bulunayanlar bir umuman da yani kolonyal denen bir tane formatı hibrid formatı ne sen diyişin gala hibrid ne deme diyen Gibrit mi kolonyal? o hibrid ne new colonialism diye ya hibrid ne metron sen hemen adat deme o hemen kul adat kul da o öyle baştak yağlar onu dimele demedi dörö diyerler öyle baştak yağlar diyor gerek yerine öyle baştak değil hiç adam değil o bunu şu duruşuna devam ettirme için esası fütürler var da yani bilim bir milletin bir esası nemesidir bilimi yer bilen yekan ettiler esası nemesi onun profesyonel kadrolar yetişmediği ettiler. O da bu esas nemeleri halkı özüne inanmadıyarak çehtör ettiler. Gariplik. Bunun mehteşlik. Neme halk mehteş oldu. Sen onun upravlat et bilende. Şu mehteş bulur yalak ettiler de. Onun fehel zada ağırlan billeri yalak. Onu hem propagandist kremelerine nemettiler. Ulandılar. Onun hem kişi esası meselelerden uzaklaştırmaya güç sarf ettiler de. Ulu güç. Bunun içinde de daşında da şu esası mesele adamla yani ulu yani suratı nemesi akıllı yetmez yalak. Çok ünsü yetmez yalak. Bunu bölüp her türlü manipülatif çareler getirildi de. Bu korrupsiyon çok vuruşum demek sövüşüm çok bir şakatıdır. Apadiyettir bir çok bir gerek nemesidir. Düşman yasalmasam şunun alaktır. Kan bu ulu suratı seyretsen bunun hemmesi görünüp durandır. Ne için edilendi? Inni biz şu devleti büyükten doğru kurmasak şu önkü nemesi bilen göremeyeceği görünüp durdu. Gelecek yerine geldi bir. Doğru. Sapara şu Fikrimce o deme bizik kardinir de diyen, kurir de diyen yani eğili diyen güçler gidiyen yerinde içerini gitsin. O bizden ev lokan çıkan ok. Gidicilerimiz var. Gelip dur. Bazen ev beyleksi. Yani bariyan yerine içerini gitsin. Göstermeyle, neme vermeler. Bilen, siyaset bilen, örtüyülen paraya da. Yine kurucu meclisin gerekliliğinin esası sebebi şudur. Lüstrasyon meselesine demesi şudur. Sebebi ben devletin hoşsuzluğu arada bir misal getirip demediğinden devletin hoşsuzluğu Hayati Roman tarafından demediliyordu. Kağıbı SSR
Respublikalarda KGB'lerin çok filialleri. O Sputnik'leri nemesin. Şu taýda illüstratsiýa boldum. Ortiyat başka devlette, senin başka devlet. Hı? Bir devlet bir devletin işine koşulmaz diýilen halkara O nemelerde. o sen esasy nemäňe bir şoň aňryň kökü. Sen bir bawan etmede gerek gel, şu taýda ýöne bir iki tane adamyň goýup gitdigem ýeter. Eskerem jurnala. Onun siyasi nemäňem jurnala. O taýda da şon ýetgeşik bedel. Ýani sen kadr bilen işleşen Abdel Durşu bilen gally şunu çediýetenlerim bar içinde. Degen hemme zatyn olaň elinden. O tedbirden näýlik men döwlet, men azat, men neutral, men näme diýber. Den köküň o taýdan çykýar da. Ya ýüpüň şo taýda, ya çekip göberseler ýen büdräp ýykylýan. Yani illüstrasiýa meselesi şodur. Şonu etmedik döwletden hiç birim lokal ötüşe eýedendir, ne göreň, feriden. Ýöne küçücük 3 tane respublika vardır. Şolong potansiyali ne Kazakstan'ın kıyalak potansiyalleri yok. Türkmenistan'ın kıyalak potansiyalım yok. Ne Pribaltikan. Ayrı devletin altına. Kediği resurslardan hiç tat yok. Diyeceğim yanlış bu. Daha aşam çekildi. Yönü başkalarına beyledi o. Daş, yönü daş. Yerem çekli. Şolong ýagdaýyny şu wagtda deňeşdirip göreňler. Kazakistan bilen Türkmenistan bilen hatda Ortaýa özü bilen deňeşdirýär. Yer bilen gök gälakdyr. Ödüm 30 ýyldan soň däl, 15 ýyldan soň tereden bizi şeýlet. Ana deme şol gurucu meclisiň gerekdiginiň bu döwleti düýüplü gurmaly onuň esas sebäpleri. Şol ýani uly resim surat. Sapara illüstrasiýa edilen wagtda bir millet öz tarihini hasam gowy bilýär nemesi aýdypdyňyz da geçenlerde. Indi geçmişi biz bilmeli. Biz şol demem ýani Ortaýadyň nemesiniň aşagyna nädip düşdük? O bizim üstümizde nähilek oýlar oýnanly. Ýeke dikirler, daştawrun bilen çykar. O tarihte nämeler, o bizim milletimizin üstünden nähilek oýlar oýlandyr. Nähilek hadiseler, o nähilek betbagçylyklar, ölümler, ýetimler. Onun adamlar arada da gatyken yetişip barayan şahsiyetleri yok diýerler. Şu wagt Sowet demesi ýykylan soňam şurnala. Ol aňyrdan gelen bir ýerde şu demäň ýani kolonial demäň demesi düýüpli, dogly kesmeden ol dowam edýär. Onun ýene de burada olong öz devşireni diýilýär. Türkmençe bu söz kän ulanarok devşirme diýilýär. Yani Hristiyandan Müslüman olanları devşirme Müslüman değil ya da. Ya kendine. Bizden ama o Rus'a hizmet ediyen. Ya bunun yani dil medeniyet sen ne beni demedi devşirip biliyor da. Onuncuğa seni geçirip biliyor. Dilin nemesi güçtür. Yani o devşirenlerinin köpüsünü yanlarına alıp gittiler. Koyup gidenlere marş olur, işleşiyorlar. Olur, yani Ors'tanın beter Ors'tur. Köpüsü. No. Sapara, ýaňy şol nemäni goýdum da öňke Türkmenistanyň birinji ýazgyly konstitusiýasy ýagny düýüp kanun diýip aýdýagy taýda eldeşler okan
bolsa. Hı. Ýa-ni o tarihimiz bilemiz ok, ýöne şu Şu zatları konstitusiýon badygyna bilen go o kemine. barlygyna o bilemiz okdyk. Ýa-ni ýakyna çelli. İldeşlerimiz hem edil çonum ýazdyr. Yani Yani şu şeriftin badygyna bilen go. o görsedem şonu Şu neme var alfabet. o şu görsedem şol Türkmenistana değişil däldir dip geçip gidenligine ynanýan da adamlaryň. O Türkmenistan däldir yani bizim Türkmenistan däldir dip geçenliklerine ynanýan men. Indi şu taýda ýene täzeden men şu okap geçmekçi de hazır Sen demet belki men bir illeşlerden haýyş edeýin. Şu konstitusiýan bizdiňe daşynyň suratyny tapdyk da. Şuň teksti bolmalydyr bir ýerlerde. Şu teksti bilýän ya el yeterli nemäňiz bar bolsa şunu bize iýermäňizi paýlaşmaňyzy haýyş edýär ýa bolmasa da internetde oýun okap biler ýalar etmedeli. O şu tarihi bilgi bunu halk bilse boldur. o elektron Biz ýöne şu arşivlerden 30 aýrypdyrlar. ýyllarda şolar ýaly alfabetin badygyny hem bilemzok da. Şu nemäni täzeden okap bereýin. Hı. O bütün yeryüzünün yoksunları diýä birleşim gitdi. Paris ekstran saýdynýat ýa-da şo O temsil. proletariat diýmek, yoksullar diýmek. Yo. Türkiýede de ulan ýa yoksul diýip o söz bizde de var eken diýmek ýani ýatdan çykarlan nemeler şu taýda da näme ýazýar? Türkmenistan o eger ýalňyş däl bolsa bizim nemämiz göre o sosial ýa-da sosialistçi näme Sosyalist o şurası cumhuriyeti bolmaly şol. Şurawy cumhuriyeti bolup biler. Yani Ç harpy, C harp şol cumhuriyet düýp kanuny diýär. Yani düýp kanun demek aşağıda ýaýyň içinde ýazypdyrlar. Kanun diýdi bolýan kanyanda. O konstitusiýa ýazýar iň aşağında da ýaýyň içinde. Yani düýp kanun diýilýän eken de başlarda. Ya ildeşler yani şunun ýaly nemämiz bar ekeni. Ama geçmişimiz bar ekeni ýöne habarymyz ýok diýip aýdaly biz buna. Indi häzir yani edil şonun ýaly ýanky 30 ýylyň içinde kabul edilen konstitusiýa ýa-da şu zatlar barada da habarymyz ýok da ola 96 ýyl geçipdir. Şoňa geljek bolýanda sapara. O 96 ýyl bundan öňküden habarymyz ýok diýip aýdýas ýöne 30 ýyl bundan öň bolup geçen zatlardan habarymyz ýok. Hatda diňe şu ýyl konstitusiýa ütgedilýärmiş, ütgediljekmiş diýilen o nemelerde halkyň şu konstitusiýada hak barlygyny görkezdi az bolsa da ýani olam ýetenok. Biz bu konstitusiýany täzeden ýazmaly. Bu konstitusiýanyň içinde o 90% o halka değişli olsa da şonuň içinde bir san madda halkyň karşısına bolsa eýam o konstitusiýa bolanokça konstitusiýany halklar ýazýar diýilýär. Şonuň ýaly bir nemesi var. Düşünjesi var. Halklar ýazýar. Kabul edildi. Awa. Şonuň üçin şu wagt gurucu meclis diýip aýtdyk halas ediş komitetiniň neme içinde yer alýar. Gurucu hökümet bolýar, meclis bolýar, şo taýda meclis konstitusiýany döredýär. Garalama şekilinde ondan soň kabul edilýär. Şol. Halkyň nemetine hödür edilýär. Hödür edilýär. Şo taýda köp zat ötkediljek. Ýa-taýlaw şoň üstüne şeýli bar neme kabul edilýän bolmaly. Şonuň içinde de siyasi partiýalar ýa-da beýleki jemgyýetçilik guramalar hem yer alýar. Şo taýda siyasi partiýalaryň nähil bolmaly? O Türkmenistan döwletiniň nemesi, görnüşi nähil bolsa şoňa göre partiýalaryň nemesi döredilýändir. Ýoksa geçenem aýtdym Halmurada bilen Sapara bir näçe ezek partiýa döreden adam wagtynda
Yeniden partiye döredipdiler diýeni partiýa döretmegin Türkmenistan halkyna garşy yamanlyk etmekdir ýani. Sen bütün nämäni gizleýän bolýan, eger bilmeýän bolsaň, ol başga bir mesele ýöne. Şu taýda Türkmenistanyň düşen ýagdaýyny analiz eden wagtyň ortada görünüp dur. Döwletiň ýoklugy. Döwlet ýok bolýan bolsa, sen onda taýda saýlawam geçirip bilmeýänsen, saýlawyň düzgün tertibi bolmaly da. Bu saýlawa kim eýeçilik etjek, näde etjek? Nähile görünüşde etmeli onu, şekili näil bolmaly diýilen bütün sorawlara düýk kanun näme diýendir? Ruhsat berýändir, jogap berýändir. Şonuň üçin hem partiýa döredilmedi. Ýani o menem birinji Halmira Dağı bilen tanışýanda partiýa guruldy diýipdim. Ay ýok diýdi. Partiýa gurup näme etjek diýär, ýani partiýa çözýän bolsa bu meseleni. Ondan soň ýuwaş gürleşdikçe meseleleri analiz etdikçe Sapara Halmira Dağı şunun ýalyk bolmaly diýip aýtdy. Hakykatdan hem ýani daş döwre mysallary seretseň edil şonuň ýaly, ýani bizem şonuň ýaly aýdylmasa şonu görüp biljek adam däl, ine bizem açık bir şekilde çıkıp ekranlarda aýdýas, bunu hemmekim bilmeli. Mesela bu köşkteki dil döwüşüklük ýalak zat däldir, bu şonuň üçin aýdylýar. Ýoksam öz araňda partiýa gurup, mesela partiýa diýmek bir belli bir toparyň arasynda ılalaşyk ýa-da birleşik ýalak bir zat bolýar da, belli bir adamlar bir ýere gelýär, topar döredýär, o partiýa bolýar. Şolar öz içindäki köp zady aýtman bilýärler, gizläp bilýärler, saklap bilýärler. Partiýalar şo iş edýändir hökmen suratda. Ýöne bu näme meselesi däl ýani. Partiýa gurup hökümetiň başyna geçmek meselesi däl, ýani döwleti gurma meselesi. Şonuň üçin hökmen suratda gurucu meclis bolmaly we halkymyzyň bunun içinde ýani yer almagy gerek we sowatly bölegini. O sowatly bölegine biz şunun şu näme çağırýas. Maňa gönüden jaň edip bilerler. Ýani nämeleri boljak onuň. Onu men bärde açyk aýtjak dälse, howpsuzluk meselesi. İçimize Gurban Gulynyň adamlar girer diýip gorkamyz ýok. Orsuň adam girer diýip gorkýas. Gurban Gulynyň adam ýokdur. Gurban Gulynyň ama adamlar orsuň adamdyr. Şonuň üçin näme boljak? Yüz-yüze, ýani Zoom'da görüşmeler boljak bir näçe gezek. Şonuň üçin şu halas ediş komitetine goşulmaňyzy haýyş edýäs. Esasen ýaşlar we sowatlylar. Şonuň ýaly komentarýalerde da teklipleri dağıtlarım. Ya komentaryalarda da dowamly karşı ýöne edil şonuň içinde yer aljak adamları çağırýas. Şonuň ýaly Sapara şu taýda ara berip ildeşlerimiziň nämesini okaly. Sen okuýançan men bir zat aýtaýyn kemine arşla. Ýani bizim konstitusiýamyzda hökümetiň ýani orçça preemственность diýilýär-de. Türkmençe preemственностьň terjimesi näme bolýanlygyny mene kän bir demedip göremok. Ýani dowamlylyk ýa geçijilik ýani preemственность ýani öňküni soňky dowam etmeli. Bu sözüm bilen türkmende bir açyk näme däl, badyr bolan ýöne men bilemok-da. Ýani preemственность sözü düşüncesi döwlet nemesinde ulanlan ýeri ýok-da. Näme mirasdarlyk bolýarmy şoňa bir zat. O konstitusiýada hökümetiň näde gelmelisi we näde gitmelisi açyk gurnuň näme diýenler. Ýöne haýla ulan diýendir bolan şoň prosedurasy ýokdur. O gelmesi görünýändir, bir açyk näde gelmeligi hökümetiň ýöne näde gitmeliliginiň prosedurasy ýokdur.
Çoğun üçünem gelen ömürlük gelýändir. Hiçem gidiýänlerdir, gitmen etlerem yoktur. Inni şu konstitusiýa bilen men hökümete barsam men ömürlük bardım. Ya sen barsan ömürlük bardın. Ya bir partiýa şu taýyk garlaş edip barýan bolsa men ömürlük barýan diýip barýan. Sebäbi konstitusiýada gitme mehanizmi ýok. Yani şonuň bilip tedin çıkarman o men hökümetin başına geçecek, eýtjek diýdi. Saňa ondan näme diýmeli? Sen ne ömürlük gelýän adam diýmeli şu taýyk. Hawa. O mazmuny şol. Ne berde ne şular ýalaklatlar bar da. Şoň üçin täze guruljak konstitusiýanyň içinde şu geçiciligi, gelişi, gidişi, onu yani preemptivency üçüne derýärler. Ne preemptivency bolmasa näme bolýanyny aýdyp bereýin ben kemine. Öňümçülükden aýdyp bereýin. Ne işleşip görler, ne food optimal ministerstvo. Olong demeti bilgi diýilen zat tejribe bilen üşýär. Yılın geçmegi bilen, edilen işleň nemesi bilen, ne şu taýda şu komandany birden ýok edip aýrýarlar. Olu bilimi bilen gidýär, yani tejribesi bilen gidýär. Onu täze gidýär. O täzeden ýamaşkan ýaşamalar. Şu geçilen etaby 10 ýyl, 1 ýyl, 30 ýyl. Täze geçmeli. Şu hiç bir geçici nemesi ýok. Yani geçme prosedurasy ýok. O devralma diýilýär da muňa türkçe. Devralma bolan bilen o ýa-ni o priomet ýa-ni devral ýa-ni. O geçicilik ýa preemptiveness. O geçenin nemesinden bulanma diýilen bir neme bolmaly da. Ne hem şu söz girmeli hem çok düşünce girmeli. Konstitusiýanyň içine girmeli. Şu preemptiveness bolmadyk döwlet her zapar yani hökümet çalışanına täzeden ulanýarak döwlet bu. Anlatabildim mi? Deme kemine ben düşündüm iyileşlemem düşer bu kendi demedi yani. O bizde preemptiveness diýilen neme yoktur. Tabiat demesinde düşüncesinde bu yok. Ýeňdir bolan şeýledir ýöne. Ne birin demelemizin betbagatçylyklarymyzyň sebäpleri bu derine iýinden, çugurak iýinden kändir. Her tarapyndan çykyp durandyr. Hawa. Sapara neme bar? Azrak neme gidýär, ýöne şunu aýdyp geçen öňkü videolarda yer alanlyk üçin. Ertuğrul Gazy ýerleşmiş ýazar. Studentlere nähili kömek ederler täze Türkmenistanda diýär. Kıyın görmeseňiz jogap berin diýip neme dipdir. Bunu açık mailnama diýilen bir videolar bardy 5 bölekli. Onu tez wagtda hemmesini goşup bir ara getirip ekranlara täzeden goýarys. Bu 6 ay bol berendir goýlanda. 5 ay 6 ay. Şu taýda studentlerim o kömegi nemesi barda. Yani entek student bolmanken bir okuwçynyň hasabyna okuwa barandan gutarýança hasabyna her ay $100 ýaly bir ortalama diýip hasaplanyldy. $100 ýaly ağalarından doğulandan neme çelle hasabyna pul ýatýar. Şolam okuwy gutaran wagtda, yani orta mektep ve soň lisey bolýar. Ondan soň ýokary okuw jaýlaryna girjek bolsa talyp bolýar. Talyplyk döwründe ulanyp biler ýaly eline bir $21.000 ýakynrak bir şu wagt hasap bilen şu wagt hasap bilen ol üýtgäp bilýär ol nemedäl. Şoňa ýakynrak bir pul eline geçýär. Yani şu pulu alyp islese ýurduň içinde okap bilýär, islese ýurduň daşyna çykyp okap bilýär. Ýene başga bir işler ýa-da biznes işler edipler. Yani şol pul şol adamyň eline geçýär. Yani özüne kiçijek bir startup diýip aýtjak öz durmuşunda. Bu kapital investisiýa etmek üçin yani bir 18 ýaşyna gelen o adamyň eline
hazinadan alınan, yani devletin, halkın pulundan toplanan pullardan çağlara, yani yaşlara bir miktar bütçet ayrılacaktır şu şekilde. Ondan sonra yani şu pul okuwu tarayan çağınızam yetiyor. Ondan başka da devletin bonusu demeti stipendiyesi ediler bolor. Şonun ýaly, şoňa jogap bereýin diýdim. Täze Türkmenistan'ın yani modeli şoňa meňzeşräk edip hasaplap bermeli. Yani bu pullar hökümetiň pulu diýip hasaplamaly däl, döwletiň puludur. Döwletiň pulu hem halkyň puludur. Buna ykjam ulanmaly, dogry ulanmaly, ýerlikli ulanmaly. Yani o pulun hem jogapkärçiligi bolmaly hökmen suratda. Şonun ýaly Neme para Ferhat iklim fiyadiya kemine doğan 9 klaslı otoronları katnaşıp bilen okmu? Yaşlar diýdiňiz bilimli bolan diýdiňiz diýede. Men şolary ýalak soraw var kemine. Benim kaptanımdan okuyan, sana yani kömek bolsun diye okuyan. Gördüm şu ýokara geçip gidipdir. Men buna jogap berjek bolsam, yani illeşler şunun ýaly ýagdaý bardy. Men gördüm, käbir 9 klas bilim bolan, ben üniversitede okudum diýenlerden has düşünjeli, giňiş düşünjeli bolup bilýär. Olar dowamly öğrenýän adamlar bolýar, käbir adamlar var. İnternete girip dowamly habarlary görüp, owa dokumentalny kinolary görüp, aňyr berzat görüp öğrenýänler var. Yani özüni yetiştirip bilýän adam bolsa bolýar. Yani sowatly diýmek, hökmen elinde diplom bar diýilen many çıkan ok. Yani sowatly bolmak diplomly adamlardan hem neme bolup bolýardy bir adam Özünü geliştiren adam diýilýär sowatly adam bolmak üçin özüni geliştirmeli. Yani şonun ýaly şonun üçin yüz-yüze interview var, ýoksam diplomuň iyi ber, biz şoňa göre sen hökmen suratda halka kömek edip bilersiň, yani diplomla seredip diýilip aýdylmady. Yüz-yüze Zoom'da bir näçe gezek görüşüljek. Ondan soň bu işin içine girecektir. Yani bunun indi adamın potensialini bilip bolmaýar. Bana sorasanız men onun ýaly bir ýyl bundan şu zatlar ederim diýip hiç aklyma gelen ýeri ýokdy. Kim bilir, o gorkup duranlarda meselem näçe ýürek bardyr belki. Şu gorkyan sözünü ulanyp, şonun arkasında asıl talantyny gizläp ýören, saklap ýören adamlarymız var. Şoňa bilmeli biz hökmen suratda. Şonuň ýaly jogap berjek Ferhat Iklimow, Sapar ağanyň familiýadaşy illeşimiz. Doğru. Radylaşýan kemine. O Türkmenistanyň diplomly nemesi bolandan diplomsuz bolan ogum kan yani. Hawa. Çok halatlar. Aras Kılıç illeşimiz ýazýar. Döwlet gurulşy ilki dil däp desur taryha üns bermeli diýär. Hemme adam. O döwletiň üns bermeli ady gaty kendir. Onsoň ýene neme meselesi bardy. Pensiýa meselesi var. Şu wagt Türkiýede işläp gidenler pensiýa çykyp bilen nemeli bolsa da çalışma izni diýär. İşleme ruhsatı bolup işlenler hem pensiýa alyp bilen däldirler. Yani diňe şol belli bir muktar pulu var, şonu izni alýar. 30% kesip alýarlar bolmaly. Türkiýe döwletine haly, galanny yüklü muktarda berýän bolmaly, meniň bilişim şol. Başga görnüşler barmy bilemok. Yani Türkiýede işlenler nemesiz galýar. Pensiýasiz galýar. Hökmen suratda buna täze Türkmenistan, yani iň azyndan bolsa da wagtlaýynça
bir çözgüt tapmaly mıken diýen. Men şonuň ýaly bir näme Ben, bar. yok ben o Türkmenistan'dan işleyen adamların pensiyalarını oynayan ben 25 yıl benim kobra işledim de. O ben pensiyam yok kemine. Türkmenistan'dan başka yerlerden alyat neme pensiyamı. Onun gatı gen Ha. şu devletin demesi. Ha, şu taýda maňa da bir näçe gezek jaň etdiler. Bu näme ogly ölüpdir diýip, diktatyryň ogly ölüpdir diýip de. Ildeşler şu taýda meniň mikrofonuň sesi giden olmaly. Halmyrada eger üns beren bolsaňyz sözi alyp dowam etdi. O şonuň nämesinde dowam edeýin. O ölüp ölmediği bilen biz gyzyklanamyz ok diýdik. Ýöne o habar beren gaýnak, ýani çeşme. O habarın çeşmesi önemli adam değil diye aýtdym yani. Öňe bir tapar öldürüp diýreltdi birini. O Şey öňe diyecek bolýan. 2019-njy ýylda öldü diýdi. O näme boldy? Daş töwerendäki o şoňa garşy hereket edip biljek adamlar ýok etdirdi yani. O ýörite test ya bu ildeşler. Näme däl? Adamlaryň dawleniýasyny ölçýärler. Ol öldü, bul öldü diýip yalan habar ýaýradýarlar. Onam halkyň içine goýberýärler. Nähil diýsem indi dogrulap aýdyp biljekler. Şu dawleniýany ölçeýän abzal diýjekde men oňa. O şol abzallar arkaly halkyň dawleniýasyny ölçejek bolýarlar. Yani öldü bolsa näme eder halk? Halkyň reaksiýasyny biljek bolýarlar. Ne de diýir oranda da bir de hiç bir nemeti yok. Yani yeri yok. İldeşler yani näme däl yani olar ölse Türkmenistan düzelýär diýilen bir zat ýok. Türkmenistan diýilen döwlet ýok yani problemi şo taýda. O döwlet gurulmany alan yani aýtdy Sapara ýa programmanyň başynda. Hökmen suratda başyny görmedikleri görsün. Yani Sovet Soýuzy ýyklandan soň Türkmenistan lüstrasiýa geçirmedi. Yani gurucu meclisi bolmady. Bundan soň täze Türkmenistanda o nähili etmeli diýip açyk meclisler bolmady. Halk o meclislere gatnaşmady. Ine şonuň ýaly näme bar? Şonuň üçin yani Türkmenistan döwleti ýok. Öňki yani Orsun gol astynda bolmany bu gezek gibritni şekilde dowam edildi. Şonuň ýaly. Sapara, şonu aýdaýyn diýdim. Owa Pal Romanik denilleşmiz ese Sapara ady türmelere bir topar akıllı adamlar professorlar oturýardy ýa. Olary çıkarar, Lokman çıkarmaly. Waşa türmeleri dolup amit nemedin. Owa Tutulmaly. şu beýnamалary okan Sapara Belli demelerden, cinayetlerden başka demeler boşadılmalı. Ödem moral, materyalny kompensasiýa bilen. Kontrolüň hemme jerinden nemesi moralny, materialny, yani maddi we manawy kompensasiýasy bilen emetmeli şolun günahlerini aratılmalı. Owa şol mailnamalara gidip görseňiz şo taýda da Ya şol ýazylýar. aýlarda bad ýazýardylar. Türme yerlerini azaltmalı, o täzeden türme sistemasy gurulmaly, yani türme giren adam urup ýenjilmeli däl, tersine türmedäkileri näme, mesela Şweýçarýada diplomla edip çykarýarlar. Yani türme düşen adamı Türmeleri banditlerinden gowy. o türme düşen adamı yetiştirmeli. Yani O türmede adamyny zaýylama üçin nemedilen okdy. Birinciden izolasiýa edilýär, ýöne terbiýeleme üçin. Türkmenistan'a adamyny zaýylama üçin. Näşo türmeden çıkan türmäni gören adamlar ne Türkiýede gatkendir. Olar köp narkoman, yalançy,
ya şoňa meňdeş gaty kän adamlar nemet götüp aldy diýerler-de. Ol ýa-ni Türkmenistan sistematy ödüm erkek adamyň 70-80% türmeden geçirýärler. Onuň içinden daýlap çykarýarlar-da. Ya ketel edip çykarýarlar. Mawa. Soň ýene-de şu taýda bir näme bar. Ferhat Iklimov ýeldeşimiz ýazýar. Pensiýa üçin diýe adamlar garrandan soň ýurdu gezmek üçin diýe o sözleriň nemes bozuk. O ýurdu gezer ýaly diýip aýdan pensiýa bermeli. Soňky ýaşynda gezer ýaly. Owa ýani aýtjak bolsa Ferhat ýeldeşimiziň adamlarymız diňe işledi, kul bolup owa ýöne diýe bu ýaşdan soň da iň azyndan ýurduň içini gezer ýaly şert döretmeli diýe de. Ýowa. Radylaşýan Hökman suratda neme bar? Şu adamlar täze ýerlere gidip görse, o beýleki adamlarym olaryň ýurduny görse, şu bir ýerini has ýakyndan tanaýarlar. O näçe köp ýakyndan tanasa da ısnışykly nemeler bolýar. Biz iň azyndan şonu ýurduň içinde başlamaly. Bunu beýleki ösen ýurtlar halkara derejesinde diýe biz iň azyndan öz ýurduň içinde etmeli biz bu zady. Ne çok meýillamalarda bir zat bardyr. Men şu üstünde durup geçeýin kemine. Çağalar kämillik ýaşyna ýetýänçe, nollon 18 ýaşyna çendi. O noğum garrylar, pensiýa çykan garrylar, hemem invalidler. 100% döwletiň nemetindedir. Ýani sosial gorowunyň altyndadyr. Näme üçin diýilen tora ortaga çykarda. Birinciden ýaşlar sen ertirki talgyp tölejiň döwleti baý etjek adam. Öden baý bolmagy mümkin, döwletin baý edýän talgyp tölejiň. Şonu biz ýanky ýokary derejede gatma değer öňürüp biler ýalak nesil edip ýetişdirýär. Ol ertirki talgyp tölejilerini ýetişdirýär. Garrylar ýaş gar işläp talgyp tölen nemeler. Olaňam şol neme eden işleriň hormaty bar. Yani şoň üçin şu iki nemeli grupany taýyp neme invalidler bilen 3 döwlet öz sosial gorowunyň altyna almalylar. Biziň beýnamalarymyzda şo geçýän. Bu diňe beýle sosial nemesi däl, bu ykdysady mazmunamadyr. Onam biz öňkü nemelerde gurrun berdik, golüni gaýtylap oturmagy gerek ýok. Bu ýörüte umumy döwletiň makro ykdysady nemetiniň bir manipulatory bolup hyzmat edýär. Multiplikator diýip manipulator diýär. Multiplikator. Ýa. Şoň üçin buňa gaty üns berýär. Şu näme gelecekde täze Türkmenistanyň ykdysady matrisasynyň bir ene sütünlerinin biridir. Bu peýdasy köp taraply. Tanap nemetinden geçer ýalak däldir. Ne? Kemine ben ne beýkaja goşşokladım şodi. Bu neme sapara ykdysadyety ýani dogry işletme mehanizmler gatykän ýani nemäni bilmeli de bunu birinci Adam Smith'i bilmeli, ondan soň ýani iň ýönekey nemesini aýdýanda izi giderliğini. Ondan soň Keynes'i bilmeli. Ýani häzir modern nemeler nädip işleýär. Ýani bir sosial, demokrat döwlet o haýsy nemeler ulanýar.
iqtisadi modeller ulan ya dip sorasanız, şu adamları bilseniz en azından bir pikriniz, Joy düşünjäňiz bolar. Indi Sapara John Rockefeller diýen bir illeşmiz ýazýar. Oho. Korkular diýäňizmi John Rockefellerden? Harby gullukda köp ýigitlerimiz zaýalan ýa. Aň taýdan, sağlyk tarapyndan hiç ýeli ösüş bolmaýa gullukda diýär. O dogry. Tamam. Kıyınan tamam şu wagt şeýle. Şoň üçin biz ýa-ni uly suraty seredýärse, uly suraty seredip görüp bilseň, bu zatlar näme üçin edilýändigini şoň mazmuny çykýandyr. Bu diňe etkerler däl, tek halkyňam türmeden geçirip aýlap durur. Edil etkeri daýylyşýarlar. Olar türmede daýylýarlar. Bir ölüne etker edip daýylýarlar. Biz şu ýa uly suraty görüp bilmedýärler. Şoň üçin edilýär bu zat. Üstüne de bilim derejesine demedýärler. Ne patanam ýok eden neldirler? Ne 30 ýyl. Pata ulun ürünüdür, öňümüdür. Tek 60% halkyň pata ýýän bolsa sen gedaýdyr. Sen milletin gedaýdyr. Jemgyýetin gedaýdyr. Şonu näme üçin edýärler? Ne döwlet ýolbaşçysy men ne plan o başy ýa plan dagy arkadagy diýdi. Sen halkyňa näme üçin pata ýygdyrýar? Näme üçin pata ýan, köýýän bolsa. Şonuň geleceğini düşünýän bolsa. Şu pata ekip ýörün erti drone uçurup bilermi? Nawa? Ya kosmos uçup bilermi? Ya robot oylap taparmy? Ne döwleti söýýän bolsa, ne şu sorular berip görüň şol adamlara. Diňe harby gullukda däl 30 ýyllap nesil zaýalandy diýär Oguzhan illeşimiz ýazýar. Owa, görüp otyr. Seden görüp otyrdymy? Owa. Ähli millet bol, şoňa tomoşaçy bolduk. Beýlen tagam şeýle. Illeşler ýene-de indi şu taýda epesli adam var. Yani ýurdun içiniň herekete geçme barada köp aýdylýar we kommentarlarda da köp ýazylýar. Illeşler yani ýurdun içinde hereket bolmak üçin bärde güýçli bir düşünce nemesi bolmaly, üýtgemel. Üýtkede onu biz görüp dururuz. Yani üýtgen adamlar indi arkaýyn jaň edip dur, öňkü seretseňiz ýagdaý öňkü ýagdaý. Adam şol bir adam, ýöne pikir düşünjesi üýtgäpdir. Şu wagt arkaýyn ýurdun içine jaň edip şu zatlary gürrüň berip bilýär. Siz gürrüň berdikçe olaram açylýar yani. Olaram edil bizim geçen ýolumuzdan geçmeli yani. Edil hemmesinden geçmene gerek var diýip aýdamak ýöne bir mukdar geçilmeli sebäbi biz şu korona emesi gowşaýan naçelli emme zatlarımız yani etjek işlerimiz taýar illeşler yani ýöne sizin hem üstüňize bir wezipe düşýär. Bundan soň diňe o ýollaryň açylmagy talabymyz bolmaly. O diktator gün bol başlardan boğda dogry ýöne şu wagt biz indi döwlete yani halk döwleti ele almana taýar boldy. Yani bundan soň ýoluň açylmagy gerek. O gün bol diými ýa soň baryp ulagyndan çekip gıra Belediýe. Awa. Yani gün bol diýim yani ağzına gerek ýok. Ýollaryň açylmagy şert yani. Bu revolýusiýa gidip dur. Bir ýyl ondan başlady. Revolýusiýa düşünjelerde beýnine geçýär. Revolýusiýany 21-nji asyrda ilkulak yani düşüncede geçmeli. Çok geçen soň bu hökümet yok. Onu gümmollime de gerek gel. Düşünce. Revolýusiýa gidip dur. Köpsi ödem düşünýänlerdir ýöne ýuwaş diňsoň gatşýandyr. Köp dünýede biz gurlaşyp ýörüp.
bir ýylky düşünjesi bilen şuurky düşünjesini deňeşdirip görýärler, ýer bilen gök gäler. O Sapara bir ýylda o bir türkmen halkynyň şunça üýtgäp biljegine hiç gözüm ýeten ok da yani men şahsan. Hmm. Ýöne demedilse, o rahat goý berilse, hem bilim, ulum berilse biz 5 ýylyň içinde alyp çykýas yani ösen ýurtlaryň nemesine dogry. Yani girjegimize hemmekim gözü ýetýär de 5 ýyl içinde. Şonu görüp bilýän de onan ýanam. Ben şuun bir ýigit bilen gürleşdim kemine, ne gürrüm göreýin. O çağalaryny eklemek üçin ýurdun daşyna çykyp işleýärdi. Onu pul öwürýände. Aýda. O indiki nemelere diýe şu konstitusiýany okap, şu kitaby görkezip maňa togrulamy jogap bermeseňiz pul öwürjekler. O pul aljak, menden pul aljak boldum, konstitusiýany okan, görkezim diýär. Onuň näme üçin okajaklaryny düşündirip berýärler çağalaryna. Ne milise tutanlar, ne teň hukugyň bar, ne sen maňa şular ýalaklat diýmäle ýa şular ýalaklat talap etmäle hakyň ýok. Ne konstitusiýa şunu şey diýär, diýersiň onu ne götürüp gider diýär. Ne halkyň içinde düşünje üýtýär diýär. Men ýa bir ýyl mundan öň deputatlar düşünemokdy bu diýär. O Sapara o hakyky. Yani indi ya adamlar yani düşünüp uğradı yani köp zada yani gün bol diýmek bilen iýerip bolanok. Düşünmeli, bilmeli, ondan soň hereket etmeli de şo zadyň, bilen zadyň. Yani diktaturada iň esasy bilimden gorkýandyr. Şonuň üçin hem halky sowatsyz etmek üçin elinden geleni edýärler. Sapara şunun ýaly. O illeşler yani ýurdun içinden kontakty. Hazır sonra bir göz gezdirýän hem şu taýda şunu amaýdaýyn yani ýurdun içi bilen kontakta geçmäge hiç çekinmäň. O sebäbi näme üçin çekinmäň diýen basyş edýärler diýip gorkaňyz ýöne şol diktaturanyň basyş edeni gerek bize hukman suratda. Bugünden soň. O näme üçin gerek? Yani ýalňyş düşünmäň jogabyny bereýin. Diktatura eger hereket edýän, şoň özüne garşy hereket edýän halka basyş edýän bolsa onda diýmek şonu ofisalny kabul edýär diýmekdir yani. Şu wagtda çelle ünüs beren bolsaňyz aňyrda bärde ses çıkaranok, ne Gurbanoğlu ne beyleklerinden ses çıkarılanok gizliğinden edilýär. Ýöne bundan soň biz şu Gurbanoğlu'nun sesini çıkartmalı. O ýollaryň açylmagyny talap etmeli. Iň ýöneki yani demesi bu. Resepti bu. Sesini ýeretine çykda da bolýarmy kimin? Tapawdy ýok şol aýtsa boldy yani ýa-da hereketi bilen görkezse de ýa-da başga şekildeden bolup biler. Ve şunun ýaly meniň aýtjagym Sapara. Emine soralar ýok bolsa. Sorulma diýe, kimine garaş diýe bir bitdi. Selahattin Ali diyen bir ildeşimiz mi yazıyor? Bolya garaşalı ha. O Ahaloğlu ildeşimiz yazıyor. Täze önümçilik ýolu goýjagyny 5 ýyl o salgytdan boşatmalı diýär. O beýnamalarda gaty ondan üýtgeşik demelerim bardyr. Kemide şonu sen kan uzağa çekmen
Bolya hemmesini toplap bir video şeklinde. Uyuşturup demet köp soruları şu tayda cevap bada. İyileşlerimizin sorularına cevap verdin var. Ama onu tez vaatta koyalı. Şu tayda Selahattin ildeşimiz hava sonra yazacak diye entek yazmadı. O vakta çel şu yukarılara seyredeyim. Ova John Wick ildeşimiz yazıyor. Birinci novatta diye harbi kulluk diýmeli değil, harbi hizmet diýmeli diye. Ol bilir. Bunun yadında entek yazmadı aradan. 4 minut geçti sapara. Şu tayda boldu da el 1 saat boldu şu an. Bolya inni kitapar cevap verir. Biz yığıdan çıkıp duruz. Aha. Ondan şu evet pikirlerinizi yazın. Şu kurucu meclis barada da, kurucu hükümet barada da, konstitusiyon komisiya barada da bizden tak on aşaklarım yine de bir topur gruplara nemeleri bölünür. Biz bir umumi demesini verdik de. Schemasını. Koşul şun halk bilen edilmeli dağıttır. Bolyam da hava sağ olun sapara. O sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Kemiğine sağ da sağ